Ýaşap ýörsüň bu zeminiň üstünde, Şatlykly günler bar, gaýgyly gün bar. Ýöne şat günümiz gamly günden kän. Şonuň üçin hezil owadan dünýä. Hemmeler deň bolaýsa näderdi? Müň şükür akyl bar, nadan bar, güň bar. Bir meňzeş owazdan gulak ýadardy. Müň dürli owazly owadan dünýä. Käte-käte gama batýar bu başym, Ähli gaýgy-hasrat boýnuňa münýär. Şo wagt gelniň uludyr agtygyň götärsiň ýene-de owadan dünýä. Kyn eken ýakynlardan aýrylmak, Her ölüm bir ýaş goparyp zyňýar. Adam paýy galyberjek ejizläp, Ýene derman bolýar owadan dünýä. Başga kändir, gepim çekjek bolmansoň öýdäkä iýgin-iýgin hezil edinýän, ýöne ýekeje gün öýde görmeseň, Görküňi gaçyrýar owadan dünýä. Juwan wagtyň söýeniňi aljaksyň. Goşa ýürek gaýnap dowam edinýä. Irleňde ýene ata boljaksyň şeýdip aýlanyp dur owadan dünýä. Ekin-tikin mal-gara iş-alada haçan başlanypdyr haçan tükenýä. Parh bolmasa oýna-çyna çalaja owadan bolmaz-da owadan dünýä. Gadyr bilmese çeken zähmetiň Bar eden azabyň jimlige dönýä. Goşgy ýazsyn neneň gördüň Ahmede. Şahyram etse gowy owadan dünýä. Aý sag bol.